Türkmenistan İran'dan 4640 adamın vatanına dolanmağına yardım etdi. Türkmenistan'ın Ministerler Kabinetinin başlığının orunmasarı, Daşary işler ministri Raşid Miredov Türkmenistan'ın halkara insanperver işi barada hasabat berdi. Vatan habarlar gepleşigine belenip geçilşi ýaly. Hormatly prezidentimizin fany ulgam arkaly geçiren Ministerler Kabinetinin meclisinde halkara insanperver işi barada habar berdi. Vice-premieriň belleşi ýaly, goňşy ýurtlarda bolup geçýän syýasy strategik ýagdaýlary nazara almak bilen döwletimiz tarapyndan möhüm insanperver çäreler durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiziň we türkmen halkynyň milli lideriniň ýakynyň golla bermegini, Türkmenistan ýakyn günnäger sebit bilen ara çäkleşen ýeketek Merkez Aziýa döwlet hökmünde bu goňşy sebitde ýüze çykýan çylşylmy ýagdaý sebäpli insanperver çäreleri durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda daşar ýurtlaryň howa gemilerini Aşgabatyň howa menziline gondurmak we olara hyzmat etmek, Türkmen-İran ferhedindäki ähli gözöçilik geçiriş nokatlarynyň giýje güni işlemegini üçin etmek üçin degişli işler geçirildi. Şeýlelikde Türkmenistanyň daşar ýurtly döwletleriniň müňlerçe raýatlarynyň ýurdumyzyň üstü bilen öz döwletlerine gitmekleri üçin insanperver geçelge döretdi. Häzirki wagtda çeni şol geçelgeden 4640 adam geçdi. Olaryň arasynda Aziýanyň, ýakyn we orta günnägeriň, Ýewropanyň, Afrika we Amerikanyň kontinentiniň 50den gowrak döwletiniň raýatlary bar.